Aman, bilýän hemmelerin bilýän zady bar. Gözler yalan sözlemez. Seň pikiriňçe bu düşünje dogrymy? Aslında sağlıklı bir gurrundoşlukda göz göze gelmek kıyın olmaya. Emma aýdylýan zat yalan bolanlygy sebäpli, hakikaty aýtmak kıyın bolýanlygy sebäpli gözlerini sizden aýyrar. Ha bu ýerde ýene bir zat bar. Bu işte özüne güwni etdiýän kişiler, yalan sözlemekde ukipli, başarnykly kişiler aýtýan zadym dogry diýip gözleriniň içine nejitçe edip seredip durar. Ha ýene bir zat. Yalan sözleyen kişinin göz hareketinin tiyildir artık başlıyor. Yalan beynimizde artıkmaç yük bolýanlygy sebäpli göz mişsalarymyza täsir edip olurun hareketini arttırmaga başlar. Onda näme üçin hemme multfilm rollerini aklerin gözleri ulka? Munyň bu tema bilen dahaly ýeri barmy? Ana görýärmi? Gaty tema. Muny istesen indiki videolarymyzyň birine has giňişlerini görnüşde ele alaýaly. Böyle ola hasamy.